Ho muň häzir parolyny ýatda. Agzyňy ýum. Dostjan parolyny ýatdan çykaran atpiçatka. Hawa. Ondan birden paroly ýatdan çykarsak näme? Ondan birden atpiçatkam okamasa näme elim kirli bolup? Ondan birden 365 günlük iCloud-a üstesi siz jogap berýäňiz. Şo zatlara daşarda galsak. Agzyňy ýum. Sestra özüň hasaplaşa gör. Party party party. Sen şu sredni rost bilen bar özüň düşünşäýmeseň men ýaman çekinip ugradym ondan. Sen agzyňy ýumup dur, özüm düşünşerin. Aý joram a jan joram, gapydan arkaýyn bol joram. Aý sizden arkaýyn-a men ol iki aýjyk garaşaryny aljakdym-da. Waý iki aý näme bajy, bäş aý garaşan berýäs biz. Onnoň nememi birden bäş aýda puluny beribilmesek, gapyny yzyna bersek bolýamy? Bermänjik göräýseň puluny. Ýok bermesinde mesele ýokla ýok istesem men nagt hem alybilýän bilýäň. Ýöne prosta ženka. Onda näme üçin kredit aljak bolýaň? Ýok şu öýe başga almaly zatlarymyz bar-da agam. Galan syrçandan ştaýyk. Meduz diýen bolýarlar. Meduz. Uf, getir. Men sag boluň. Nesip etsin bajy. Hawa sag boluň, täze ýyldan soň ýene geleris biz. Baýramyň bilen nejis mahluk. Hem-de ýetip gelýän täze ýylyň bilen.